edeceksin. Adam ogly özüň bilmei gedem edeceksin. Eýäniň emrini kılmay öz köňlüňi güýdejeksin. İstersen älemni gapsaň, Harun bolup genje depsen, halal haram herne tapsaň, gözüň yumup ýuwdajaksyň. Nadan oldun bilgil bari, unuttun perwerdigari. Köňle gelen her nekari sanygy etmey edejeksin. Aslyň nedir? Etgil nadar. Tuton işiňden kıl heder. Ajal sana etse güzer, habaryň ber, ne edejeksin? Dünýäni gyzgyn tutmagyl, işiň gör, bikar ýatmagyl. Magtum oly, unutmagyl, gidejeksin.